ýaşaýan Hazreti Ibrahim we müminleriň ibadet ýeri bolan Käbe daşdan, tagtadan edilen buutlaryň we muňa ibadet edýän buut parallaryň öýüne urilipdi. 610-njy ýyl. Bir buutlaryň sany näçe bardy? Anyk däl, emma hemmesi altyndan ýasalypdyr. Asadat bilen gadanjy bilelikde berjä edip bildek ediledi ýa. Ýene de bir giden taňrymyz bolar. Käbe aldyna şeňi buutlardan ne olur? Seret Siriýanyň kergeni. Uzak ýoldan gelýär. Tufandyrlar. Olary garşylamak üçin näçe goýun toýmaly? 70 mi? 100 bolsun. Mekkeleriň mehmansyýarlygy görülsin. 10 sany gozy kergen maşylar üçin. Häkimiň öýünde şahyry çörek we suw berilýär. Emma nedir we şygyr her gije kynanylman öldürler. Çörek zäher bolsa kasam edýärin size, gyllan inçedir ol öýde. Yol verin şygyr magşuklary. Ebu Sufyan gelýär. Ol baydyr, gören baydyr. Ebu Sufyan bagşylary, şahyrlary gorar, olary öýüne çagyryp buzak dolu söýgü bilen hezdet hormat eder. Mele myslyk çörek, dürli şerap dolu ol öýde, ähli düşler aýdymlary bilen başlar. Ebu Sufyan şahyry derejelep garşylar. Hataydaky çeperelleriň dokan ýüpek matalary, porfoty ellenmerme, bedeniňe ýaraşar. Gözleriňe nur goşar. Şundan mı? 7 gulan. 20 dinar. Ebu Sufyan'ın ayalı üçin mi? 15 hem olur. Ajap. Tanrılaryň hem öz mätäşlikleri bar. Kim bu adam? Ruhuny jümmüşine terediye. Äkediň meni bu ýerden. Näme üçin Muhammed bärik gelmek isleýär? Näme üçin garşy bolanok? Ol seniň ýegeniňe? Belki de düdeler. Düzelermi? Bir oýlanyp görsene 40 ýaşapdyr. Aýdýanlary tebigatda ters gelýär. Aýaly bay, Mekkede isleýişi ýar ýaşap biljek, emma ol dağa çykyp bir gowa gitýär. Aýtdyma tebigatda ters diýip. Tanrılara pitçin atmak hopludur. El uzza, sağlığımızı oraya. Menat, rahatlık tanrısı. Ellat, maşgılı ve tiremizin tanrısı. Vehibal, kervenlerimize yol görküden ve yalgıdımız yadan tanrı. Tanrıları öýkületmek, hetletmek ýalňyşdyr. Akılsızlıktır ol. Tanrıları inkar etmek barıp yatan fitneçilik. Awwa, gorkyan zadım Muhammed bişinin deler görür. Ul
bayramçylyklardan soň hemişe şuň ýaly ýüregim gysýa. Edil inniki bayramçylyga galmajak ýaly. Ebu Talib. Biraz sägin diýinçiňe biral. Muhammed dağdan düşdümi? Inni 3 günün içidir. Ýok, entega düşenok. Gaýdyşyn size deyip geçendir öýtdük. Diýmek, ken edem şo ýerde-de. Tutuş 3 gün. Beýle köp galmagy meni gorkudýar. Näme çek bolýanyny düşünemem. Emma ol dağdan düşenni gözleri başgaça tereder. Oku. Seni yaradan Rabbin ady bilen oku. Ol insany lagtaqandan yaradandyr. Oku. Senin Rabbin insany galam bilen ýazmagy öwreden, insany bilmeýän zadyny tälim eden bol kerem we ihsan eýesidir. Ol üstünü örtüpdür. Ödem durman titriye. Deyt. Yegerme näme bolýar? Aýt. Gowukda ýeki ödi pikir dünýäsine çümen wagty birden bir perişte gelipdir. Oku diýipdir. Oku. Hazreti Muhammed jogap berýär. Okap bilemok. Perişte ýene-de gaýtalýar. Oku. Seni yaradanyň Rabbin ady bilen oku. Senin Rabbin insana galam ýazmagy öwreden. Oku. On Cebrail'liğini nereden bilýän? On gorkusuna da gözüne görünüp biler ahirin. Hazreti Muhammed gowukdan çykan soňam ol Cebrail'i görüpdir. Ýolly var ýaka. Hayran galaýmaly. Nire teretse Cebrail'i görýärdi. Cebrail ona şeýle diýdi. Ey Muhammed, sen Allah'ın Resulü ve elçisisin. Men bolsa Cebrail. Bulary kim aýdypdyr? Aýalyna, soňra Ala we iň ýakyn dosty Ebu Bekre. Hemem saňa. Meni oğullu galdy. Kimler bilen gürleşmelligine üns bersin. Oňa aýt. Kiçiliginden goran agasy ýene-de onu gorar. Aýdyşlaryny Musanyň Allahy alawlap ýanýan bir gyrymsy agajyň aňyrsyndan gürleşipdir. Eger ýegeni saklap bilmeýän bolsaň biz saklar. Şäheri böldü, maşgalary böldü. O sebäpli oğullar atalaryň güdüne gelýär. Ýaşlary hazır ýa. Islemeseler dinlemediler. Biz Arapdyr. Atalarymyza tabindir. Çağalarymyz bize düşünmeýärler. Düýün köçede edip gören biriniň bugün Allah'ın peygamberi bolanlygyny niçik kabul etmeli? Ölen soňklar ýene diýerler diýýär. Çünki insany yaradan ony ölümden soňam ýene diýerilip bilýärmiş.
Tanrılar bizi terk ederler. Olara gelen soğutlar başka yerlere gider. Söyle ona. Aydoňa, Kabe'nin anahtarını Käbäniň açarlaryny onarys. yetki verir. Mülkem berers. Mevki de. Näçe islese pul, başga da isleýän zadyny bermäge biz taýýar. İstediği her şeyi vermeye hazırız. Yalvar. Yalvarýan. Hem kendine Hem acı, sana erbet hem maňa. hem de bana. Men sen janyňdan gorkýan. İhtiyar bir adama taşıyabileceğinden fazlasını yükleme. Çocuk. Çağalyň meň elimde geçdi. Onjadylanyň göresim bilen ok. Eger olaryň garşysyna gitseň ýamanlyk ederler. Kötülük ederler. Aynen şöyle dedi. Edil şoň ýallydy. Güneşi tagyma goýsalar, aýam çepime, şonno da ýolumdan dönmen. Allah Taala hyzmat etjek. Men ölüm soň isleýän zadyň dederdiňiz. Emma diýirken maňa boýun bolarsyňyz. Näme üçin kakamı dalada goýýaňyz? Gece onu içeri istem. Kumar oynasam. Şonnu maňa berekelli diýersiňiz. Oğlum, sana doğunum diýerdim. Hemmeňden men çağalym. Sen üçün elimden geleni etdim. Emma şonnu da sen razy eder. Hazreti Muhammed sen edeninden hem köp zat etdi. Maňa täze dünýä berdi. Kaka konuny berden. Doğun, senin velidin diýenlerine bakma. Kakamız hakda oýlanaly. Hudayfa, dur, dur. Nasıl olur da bunu Muňa neden açyşdy ýerler? Yeni bir şey değil ki. Evet ama Mekke için. Hawa emma Mekke üçin gen. Daha önce de buyurmuş aynı şey. Allah'ın mundan öňem Nuh, Musa we İsa peýgambere olar buyurupdyr. Emma insanlar üýtgedi bolup buyurulany undypdyrlar. Allah bu gedek Hazreti Muhammed'in üstü bilen buyurupdyr. Kim acaba? Kim ki abi? Cafer olmalı. Cafer mi? Nedir o getirdi? O getireniň näme? Allah. Allah'ın buyruklary. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş. Günün iki bükülüm bolun wagty, ýyldızlaryň kararyp dökülen wagty, dağlaryň ýerinden süýşen wagty, botlajak düýeleriň başy boş goýurylan wagty, deňizleriň kaýnadylan wagty, nebisleriň birleşdirilen wagty, Gaýyz şaganyň diýerligine haýsy günä sebäpli ýere gömüllüň diýip sorulan wagty, gök gubbanyň ýarylyp açylan wagty, doglugyň odunyň ýakylyp jennetiň goloýlan wagty, her nebis keparatan meriýe sadaqallahul azim. Allah bu sözleri öwreden wagtyn ýanlymydyň? Sen orada mıydın Cafer? Daň atyp barýar. Ammar. Ammar, Önce sen ilki sen çık.
Soň Jafer çyksyn. Ammar, Annen bütün ejem uzaklyk gece ýoluňy teretdi. Bağışla kaka. Yeni Muhammed'in ýanynamydyň? Inni näme bolarka? affet onu. Bağışlam onu. Men etdim. Men günäkär. Bu Tanrı ömrü boyu bize kömek edipdi. Kırıldı. Emma yara kaçıp degulli öýüne de kömek degmedi. Ne hil zatları öğrenýärsiň? Allah palçykdan ýatylmaýar. Göz bilen görülmeýär. Oğlum, biz Tanrıları her gün käbede görýäse. Korkýaryn. Özüňe ziýanly adamlar dinleýärsiň. Ece Hazreti Muhammed dinleýän. Evet. Bu Awa Muhammed şomar temme dadyn paýlaşýa berýär. Hemme kişe ýylgyryp teredýär. Emma pikirleri ýanly. Haýdy pikir diýanly. Hiç kim açlygyny ölmelläl. Baý garyp almalylar. Şolar diýanlymy? Zayıfı ezmemeli. Bunlar Ýaş gyýlar zor bilen durmuşa çykarmalylar. Herkesiň saýlamak ýa-da göwnümelik hukugy bolmaly. Ol şu ýeje şolara aýtdy. Täze ýaňy bolan gyýdabyklyň diýerligine gömülmeginiň öňüne alyň. Men bagtym getiripdir ejemiň diňe ogul çağılary bolupdyr. Öyle. Oğlum, Ama senle ben... ýazır kimiz bir-birimizi tanamanan bilirdik. Sen de doğmaya Oğlum, bilirdin o. belki senim dünyaya inmezdim. İlk iki kız Birinci kardeşim iki bugün gyz doğunurum ýaly, benim de gömülmem menem gerekiyor. gömmelik geldir. Ne var Näme ki üçindir babam kakam onu etmeýändir. Üçüncü bir Üçüncü bebeği daha çağatyny öldüremez. öldürüp bilmeýändir. İkinci İkinci gyzy toprağa gömýän wagty bäbek elini uzatyp, bebek birden elini uzatmış. Babamın kakamyň barmagyndan ýapyşypdyr. Hani bebek... Bäbekler köplen her şeýlip zaman ýapyşýarlar. yaparlar ya. Babam sonradan anlatmış anneme. Bir an... Seher wagtlyk çağı onun kısacık barmagyndan bir an berk sımsıkı ýapyşypdyr. tutmuş parmağını, sonra gevşemiş. Ancak o Kakam zaman ocağa babamın ýapyşmagyna gowşadan soň zordan barmagyny çekip alypdyr. Ben doğunca da Men dünýä inenimde haykırarak Gıynancına özlemiş ağlap, olmuş kendine. Aynı şeyi bir daha şol bir yapamam. wagşyly ýene bir gide gaýtalamyryn diýip daşary gylgapdyr. Sümeyye. Sümeyye. Töreler Desti gurmagy şeýle. Ama yalnız Emma bu ýalňyş. bunlar Bulara ruhsat beren Taňrydan Taňry bolmaz. Hazreti Ece Muhammed'e gideceğime Hazreti Muhammed'e gelerin ipsed verdim. Üýüşüp ibadet eder. Git, büyük bir ol insan. ýöneköý bir adam değil. öyle. Bolýa. Gide oğlum. İki kişi var. Onun ýygyny iki adam düşdi. okumak mı? Okamak, Muhammed okap ýazyp bilmeýär ahyry. Emma düşünürüp bilýär. Efendim? Düşünmedim, näme diýdim? Düşündirip bilýär diýdiňmi? Öyleyse sen de Oň ýaly bolsa senem düşündirip bilerdiň. Hani düşündir. Muhammed näme diýär? Bidem bileli? Bu zatlar Allah'ın buyruğu. hangi Haýdy Allah'nyň? Haýdy buyruk? sizin Allah? Diýmek siziň Allah'ňyz gepliyä-de. Muhammed kendi kendine konuşuyor desene şuna.
Ederse Muhammed Allah'dan owaz gelýän wagt aýdylanyr ýa tutýar. Soňra ýazyp bilýänleri ýazdyrýar. Muhammed vehim içinde aç yaşayar. Üstünü örtüp gözlerini yum hıyal uğrayar. Gözleri yumuk emma ýöregi açyk. Köp bilmişlik üçün şunu yenç. Hiç bir netice bolmaly. Muhammed bilmeýär. Biz taňrylarymyzy başymyza täz edýär. Käbäniň häkimi taýýar. Her ýyl Arabistanyň feowdasaty üçin taýpalar Mekke'ge gelýärler. Indi biz 300'den gowrak taňryny bir tarapa itip, ýerine bir Allah'ny geçirmelimi? Taif'de, Medine'de, hatta bärde de, ähli ýerde de bir Allah bar. Ol her ýerde bar diýäňiz. Onu görüp bolmazmy ka? Muny kabul etsek Mekke'niň haly niçik bolar? Taňrylar biziň hem dinimiz hem de kazanç çeşmämiz. Allah alınıp satılmaya. Yigit, gitdiňçe gamşa ýakynlaşýarsyň. Aklın aylan. Anlayamadığım bir şey var. Düşünmedik bir zadım var. Muhammed size kul bilen eýesiniň hukuklarynyň deňdigini aýdýar. Pulu satyn alan garaýagyz gulum Bilalyň men bilen hukuky deňmi? Evet. Hawa. Hazreti Ederse Muhammed şey diýär. Ähli adamlar Allah'ın huzuruna deňdir. Nähili gowda. Yesirler o gedaýlar üçün ören gowurda. Ondan beýle olaryň tumşuklary ýokaryp bolar. Bilal, bu adama bu adama bir zat öwretmelisin. efendi Eýesi bilen gulagyň arasyndaky parky görkü. vur. Gamşyny alla ur. Belki şonun aklına aylanar. Hadi dur. Kamçıla vur. Kamçıla diýem. Eşden okmy? Duymadın mı? Hany ur. Hadi dinle. Diýlennet. Hadi dinle. Diýlennet. İtaat et. Olara boyun bol. Ýoksa seni öldürerler. Ne yaptıklarını gördün. Näme dendiklerini gördüňizmi? Ullarymyza çenli täsir etdiler. Sen insan hasaplanýan bolsaň, taňrylaň bar bolsa, ýadyňdan çykarma. Olar hojaýynlaryň taňrylardyr. Seni değil insanları. Men kendilerle eýsem insanlygym satyn aldım. Yola Bilal, gitmeyi bilirim. sen nädip ýola getirjegini bilýän. La ilahe illallah. Muhammedin Resulullah. Söyle kimdi? Allah Hazreti Mekke? birdir. Efendin mi? Yoksa Aýt kim güýçlü? Hojaýyn mi ýa-da Allah? Allah yeketäkdir. Muhammed onun Resuludur. bir kaya Durulla kan daş getirin. Tiýdirek. Allah keremdir. Allah kerimdir. Kıyınam. Onu mızıradın. Gebersin. Hak ettiği dersi Ona gerek hapağı verdin mi? Allah birdir. Allah birdir. Zenci köle Garaýagyz kul bize wagt berýär. Efendimiz. Hojaýyn. Ebu Bekir, bu gul üçün 100 dinar Dur berýär. bir dakika. Durun tek. Kul cezalandırılan vakti onu satmak deyip biz surumuza layık değil. Öyleyse Oň ýaly bolsa 200 dinar. ver karar. Belli netijäge. esirlerin fiyatı Kullaryň bahalary beýle kaldyrylmaly däl. Yoksa Gelecek ýyl öýre işlerimizi özümüz etmeli bolarys. Allah. Al götür. Alakit. Ona ihtiyacım Indi bu kalmadı. maňa rekkar. İstersen İstesen öldürben bilersin. Artık dinimizi Şu günden şeýlek dinimizi ılan edýäs. Allah peýgamberi İslamiyeti açyk ýaýmagy buyurdy.
Açın pencereleri. Pencereleri açın. Bütün dünya eşittin. Garankılıktan çıkyaz. Mundan beylek Allah'ın sözünü ünüs verin. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed jar ediye. Allahu ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Her zada bismillah ile başlan. Bismillah bizim ideyamız üçün. Bismillah garankılıktan çıkyanlığımız üçün. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allah beyiktir. Ondan başka sığınılacak yoktur. Bizim bilen Kabe'ye gelin. Yürüyüşümüze katnaşın. Duyuyor musunuz? Eşidiýäňizmi dogonlarym? Muhammed Kabe'däki taňrylarymyza we dinimize dil ýetirýär. Muňa ýol bermer. Kabe ýakynlaşdyrmaň. Olary ýygyna koň. Taňrylaryňyzy goraň. Peygamberimizi goraň. Allahu ekber. Onlara ders vermeye Häzir olary hettin tanatmagyň jaý wagty. Bary olar 30 kişi. bu kadar yeter. Şuda yetik. Daha fazla Mundan aňyra geçsek tarapdarlar artar. bırakın geçsinler. Goýber geçtinler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ey kafirler. Ey kapırlar! Ben sizin Mene sizin çokunayan Hudaýyňyza çokunmon, size men Hudaýyma gulluk etmersiňiz. Çok cesursun. Mertsin özüňe, Çölün en cesur adamıdır. yarasyzlaryň garşysyna. Silahsız insanlar karşısında. Sen Muhammed'in bir yalançylaň beýri. Yalan Yalançy diýäňmi? konuşturmadınız ki. Onu gepletmediň de. Hangisi gerçek Haýsy hangisi dogry, yok? haýsy yalan? Konuşmadan Gürleşip bilemezsin. görmeden bilmersin. Muhammed bir yalançy. Kalk ayağa.
Tur yerinden. Gayratın orada kur. Menem kegenimin ansırına. Oňaýdanlaryna aýdýan. Dövüşmek isteyen var burada çıksın karşıma. Benimle dövüşsün. Geceleri Gecelerine çöllü yıkık halinde düşündüm. Allah o kadar Allah şeyle bir beyiktir, ol dört divarın arasına sığmaz. Kim derdi ki Hamza o şarap Ol içen, şeref için tek başına Yeköýe de artlan aslan awlayan avına Hamza çıkan Muhammed'e Hamza, koşulur diýip kim Muhammed'e aýdýar? katılacak. Ona hücum ettiğimiz sahi on taraftarı köpeliye. Nereden buluyor Ol bu sözleri nereden tapýar? Bilmedim. Okuma yazma Okap bilmeyen ýazyp bilmeýän bir daha adam çıkıyor. dağa çykýar. 3 gün 3 sonra günden soň dünyanın dünýäniň en iň gowy güzel şagyrlary bilen gelýär. Yekir şığırım değil. Allah birdir diye. Güç kuvvetinin nähilligini bilmeýän adamyz bilen nädip söwüşeli. Muhammed cenneti waat edýär. Tabii Onun etrafına daşny toplanıp üşüp onu onu dinleýänler hem dinleyenler tapylýar. bulunacak. Demek onu dinleyijilerden daşlaşdyrmaly. İlki bilenem ejidlerinden başlamaly. Sıra sende. Dartın. Allah'ım, Allah'ım merhamet et. Sen Tanrı'yın kim cevap ver. Ayt. Tanrım kabulli. Muhammeden Resulullah.
Çıkın. Ammar, seňe jeň bile kakan, İslam dininiň birinji şehitleri boldy. Olar cennete gitdiler. Yekeki öldürdüler. Teker teker. Hebeşistanyň hökümdary bir Hristiýanmyş. Oň ýurdunda hiç kim zulüm etmeýärmiş. Hemen yola çık. Şäheriň özünde ýola çykyn. Atıllar. Allah keremlidir, gidelim. İyilerini tapıp gözledik, emma asmanı sonyalı boldular. Olar şo ýerdedirler. Çöllü, burnuň aşagyna. Emma eliňden sapdylar. Tapanok, yitirim boldular. Muhammed bärde galdy. Diňe ýagda ýagyrlar gitdi. Biz onamdar täsirler,
Sowda işimizde dini laýypdyr. Bir bolmady işiň bolmagyny islemeýär. Heveşistana mı? Amr, sen Heveş hükümdarının dostu. Hawa, Bu dostluğunu peýdalanyp biljekmi? olary ýygyna gaýtaryp biljem onam ýok. Yola çıkın. Amr gal yerinden. Bilýänsiň, sen näme islesem men sen isleňi bitirin. Beýik hökümdar. Men nähil başajam bilemok. Dostluğumuz hakkında oýlan. Ana şondan başla. Mekke'den yetirlerin käbir gaçypdyr. Sen ýurduňa gelipdirler. Yetirlerini de ýüzüne bereriz. Şoň ýaly bizim yetirlerimizin gaýtarylmagyny isleýäs. Hawa, emma olaryň arasynda yetir däller amma, fitneçiler amma. Fitneçiler mi? Arabistandan näradyçylyk amma, näme üçin maňa aýtmadyň? Bularyň näraýçylygy din bilen baglanşykly. Büyük hemişe de bolupdyr. Ähli dinler garşy gitmelerden başlanypdyr. Dünýäniň yetirleri bedenleriniň yetirleridir. Olary diňe höküm edip biler. Emma ruhlary İsa'nyň goýunlarydyr. İsa da Taňrynyň çopany. Bular hristiýanlar, atalaryň dinine garşy çykan araplar. Olar bir aklalaşanyň ýygyna düşýärler. Oňa peýgamber diýerler. Olary diňlemen bir zat diýmek çetindir. Ruhlaryny zynjyryp bilmen. Baş egmediler, fitneçiler, olan ruhlar kellelerini yiyecek. Siz peýgamberiňiziň öňünde baş egmeýäňizmi? Hazreti Muhammed bir insan, bizdiňe Allah'nyň huzuryna baş egýär. Hani Muhammed'in mucizelerini nerede? Eğer peygamber bolýan bolsa, asman dupdur ederdi. Allah peýgamberine mucize görkezmek kudretini beripdir. Bize onun gullaryna bu bir işaretdir. Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Okumagy, yazmagy bilmeýän biriniň Allah'nyň adyndan ýazan kitaby. Görýän boly, olar ýeterlik diňlediňiz. Men mucizelere inanýan. İsa'nın şagirdlerine Allah Teala onu bilmeýän dillerini gepleşip bilsinler, düşünsünler diýip ataşdan zıvan berýär. Emma näme üçindir häzirki döwürde beýle mucizeler ýok. Sizi ýeterlik diňledim. Aýdanlaryňyz boş gurrun. Mekke'de kıynalıp cepa çeken watymyz Hazreti Muhammed Heveşistana gidin diýdi. Şo ýerde bir adyl hökümdar bardyr. Oň ýurdunyna hiç kime nähak ýere azar berilýän näler diýdi. Fitneçiler, etmişlerine münasip ceza alırlar. Peýgamberiňiz näme üçin sizi meň üstüme berdi? Çünki sizden biziň ýaly ýeketäk bir Allah'nyň kitabyny anýasyňyz. Allah'dan gorkýanyňyz üçin bizi hem gorajokdyňyzdan anýady. Bular bilen gepleşmek edil çölde suw gözden ýaly bir zat. Olary soňuna çeni diňlemek meň borjumdyr. Dogam et. Yıllar boyu daşdan tagdydan ýatan bulutlarymyzdan anyk medet etledik. Hudaýymyzy özümüz ýatadyk. Allah'nyň barlygyndan habarsyz ýaşadyk. Kanunlarymyzy insanlar taýýarlady. Allah tarapyn gelen hiç zat ýokdy. Baýlar garyplary unutupdy. Olaryň halyny rehminýän ýokdy. Ýykylany hiç kim galdyrmady. Allah bizi şunun ýarlaryň elinden azat edip biljek birini saýlady. Berja edilmeli zatlary onu öwretdi we bizi berdi. Hazreti Muhammed'in anýas. Onu Allah'nyň ilçisi diýip kabul edýäs. Men bilmek isleýän, sen diniň näme buýurýar?
Allah Teala'nın buyuruyor. Yalan sözlenmegi, zina etmegi, haram iş ve zulüm etmegi qadağan ediyor. Komşularımızı ödümüz söyleşimizi ýa feýlamagy, himayet etmegi. Bir ýyl gyrşyňam käwat kömekdigini aýdýar. Ayarlar bilen bulayım bolmagy, yetim yetire göz ulak etmegi. Tağtadan, daştan edilen buutlardan hiç bir kömeğin yoktuğunu aýdýar. Dinimizde munça dil ýetirilmän şydap bilmen. Biz gadymy sivilizasiýadyr. Tanrılarymyza daş, buutlarymyza tağta diýilmegi akylsyzlykdyr. Bizim onanyan buutlarımız ýöne bir şekillerle eýsem içimizdäki ruhdur. Buut paradlygy dogry düşünşmeklik meselesine menem saňa goşulýan. Sağ olun. Inni goý olar ayarlar meselesine näil düşünýänliklerini aýtdylar. Allah Teala aýaly erkegiň durmuşyna töýe bolsun diýip ýaradypdyr. Aýal erkekden tapawutlydyr, emma taýdyr. Taýmy? Biz ayarlar satyn alýar, ýydyrýar, içirýär, ulanýar, soňra taşlaýar. Ayal bilen erkek bir deň bolup bilermi? Allah Teala insany bir aýal we bir erkekden yaratdy. Amr, seni göwretinde götüren ejeňi hormat goýuşyň ýaly başga aýallarda hormatyň bolmaly. Onun ýeke täk Allah'ından şunun ýaly ajaýyp sözler çykýardy. Sizin 300 taňryňyz lalaşdymy? Allah Teala insanlara Ibrahim, Nuh, Musa we İsa'nyň üstüne ýüzlenipdi. Häzir bolsa Hazreti Muhammed saýlapdyr. Näme üçin muny geň görýäňiz? Wagtlary kimden öwrendiňiz? Hemmesinin Kur'an'da öz ornu var. Muhammed'i oğlanlığından ver tanıyan, koyun vakit veren bir yetimdi. Bolanna näme? İsa emru ağaç ustası. İsa'nın aydanları bilen sizin Muhammed'in sözleri bir çırağdan çıkan ışık ýaly. Yok, yalan sözler. Olar İsa'nı kabul etmeýärler. Üç tanrı, kaka, oğul ve mukaddes ruhu uyan hazaplaýarlar. İsa hakkında näme aýdyp bilersiniz? İsa Allah'ın oğlu değil diýerler. İsa Allah'ın oğlu bolup bilmeýärmiş. İsa'ny düşündir maňa. Peygamberimizden öwrenenler maýdaýyna. Allah Teala mukaddes ruhuny Meryem atly gyzyň göwresinde goýýar. Olam Allah'ın peygamberi bolan İsa'ny dünýäge inleripdir. Eşitdiňmi? Allah'ın oğlu değil diýer. Sizin mucizaňyz Kur'andyr. Kur'an İsa'nyň doguluşyny nähil düşündirýär? Sözümüzü aýdaýynmy? Gel, ýakynragma gel. Kur'an'a Meryem'in hikaýaty şunuň ýalylar. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem maşgalasyndan aýrylyp gününe gora gitdi. Bidem Cebrail aleyhissalamy onuň ýanyna berdik. Cebrail Meryem'i insan şekilinde görünni. Meryem Allah sığınýanlygyny, eger Allah'dan gorkýan bolsa ona degmezligini haýyş etdi. Şo wagt Cebrail aleyhissalam, men Rabbiniň ilçisi, sana tämiz bir ogul sowat etmek üçin iýerilim diýdi. Meryem bolsa, meniň nädip oglum bolsun, maňa insan elligen ok, men bozuk aýallardan dällerin diýen wagt Cebrail, muny Rabbim isleýär diýdi. Ony siz bilen biziň aramyzda ullakan tapawut ýok. Ine şu çygyk ýaly. Öňümde altyndan dağlar goýsaňam, adamlary saňa bermen. Ýurdumda islediniňiz içe galyp bilersiňiz, arkaýyn ýaşarsyňız. Allah'ın lütfü hiç wagt üstüňizden aýrylmasyn. Çydar ýalyl. Muhammed dostlarymyzy bile ters edýär. Çok güzel. Gaty gowy. Bile Mekke'de oň ýeki özüni galdyrýar.
Onu gorayan Ebu Talip dämi? Goý gorasyn. Ağasyny inti bilen bile bogars. Hemmeti gider. Oňaň ýanlaryň hemmetini gitmäge mejbur eder. Garrylar töwde etmediler. Yerleri elinden alınır. Öýleri boşatylmaly. Bir agyz çörek bermeller. Hiç bir ayal olar bilen durmuş gurmaz. Tä dinlerini inkar edinçäler. Muhammed'in iň agar günleridi. Olar 3 ýyllap açlygy, fuwsuzlygy, çölüň ýowuzlygyna çydadylar. Emma mundanam kyn günler entek olaryň öňündedi. Soňra Hazreti Muhammed'in aýaly Hatice, onu gorayan Ebu Talip dünýeden ötdiler. Agasy iň soňky deminne hem Hazreti Muhammed bilen Mekkelleri ýaraşdyrmaga synanyşdy. Ol sizden köp zat talap etmedi. Ol ýeketäk bir zady kabul ediň diýdi. Allah inanmaňyzy. Bar şol. Bir däl, onu isleýänem kabul ederdik. Emma ol taňrylarymyzy inkar edýär. Biz muňa razy bolup bilmeriz. Siz gorkdyňyz. Dinlemekdenim gorkdyňyz. Ağasynyň aradan çykmagy bilen Hazreti Muhammedi gorap biljek hiç kim galmady. Inne ol Mekke'de arkaýyny gezip bilmez. Ogullugy Zeyd bilen dagda ýerleşen şäher bolan Taif'e gitdi. Ol ýerde kabul edilmegini we musulmanlaryň käbiriniň gerleşmegini haýyş etdi. Emma Taif'däki köçäniň ýykmanyna çagalar onu daşlap ýygyna çöle dolanmagyny sebäp boldylar. Yok yok durun. Edýäňiz näme? Durun, zyňmaň. Zyňmaň diýen men size beýtmäň. Goý beriň ony. 70'ňiz üçin soň puşman ederdiňiz beýtmäň. Meni daşlaň emma peýgambere degmäň. Durun diýen men size durun. Birden bir mucize bilen ähli zat üýtgedi. Medineden gelýän baý emma beýle ygtyýarly bolmadyk bir topar Akabede onuň bilen duşup şäherlerine çağırdylar. Fitnäniň, köwüşleriň bolmadygy üçin ýeketäk Allah ananýanlyklaryna kasam etdiler. Hazreti Muhammedem Medine gitmegi makul gördü. Saklanan. Beýle kasam içmek bilen beýleki Arap ýurtlarymyzdan aran öderiz. Goýja oýlanyň. Bu kasamyň aňyrtynda sögüş bar. Onlarymyz bilen duşman bolar. Taňrylarymyza daş tagta diýeriz. Berjek kasamyň manysy şeýle. Kasam edenmizden soň iýdi dönüp bilmez. Çünki Hazreti Muhammed hakykatdan hem Allah'ın elçisi. Muny jogytlaram aýdypdyrlar. Başga şügülenýäniňiz bar bolsa häzir gitsin. Eger şügülenýän bolmasa, size meň edenimi gaýtalaň. Hemmeňiziň öňünde ýeketäk Allah we Hazreti Muhammediň
Allah'ın Resulluğunu ananıyarın. O bizimki. Bizim onkuy. Müminlerini bize getirsin. Doğun Bu sapar dünýäni ýütkeden sapar boldy. Bu hicaret ýa-da Medine göç wagtyna 70 kişi bölek toparlara bölünip çöle sindiler. Bu saparyň täsiri şeýle bir uly we uzak wagtlaýyn boldy bolýan. Hatda musulmanlar öz kalendarlaryny şol günden başladylar. Birden İslamiýetiň gelejegine ýol açyldy. Hazreti Muhammed özü üçin näçe howply bolsa-da, ähli musulmanlar şäherden sag-salamat çykýança Mekke'de galdy. Hazreti Muhammed bir ummaty emele getirdi. Bir şäheriň eýeti boldy. Yaraşyk şertnamalaryny baglaşmaga başlady. Ibn Selul, sen Medine hökümdarlygyny hyýal edip uklap ýatyrkan hökümdarlygyny eliňden gidirdin. Sen öderdiň ala zahmet Ebu Sufyan. Sirede sewda etmek üçin Medine'niň öňünden emedeklap geçmeli bolarsyň. Sen boýnuňa tanap atmak hemde sewdatyň eliňden almak şobardat dälmi? Näme niýetiň bar? Häzirlikçe garaşyk. Näçe wagt garaşyk? Sen we ähli Arabistan belli bir karara gelýänçe. Öýüňizi halat etmek üçin ýeri uç ony ýok etjek bolarsyňyz. Garaşya kaň näme etmekçi bolýan? Ähli kişi ýaly oň çakylygyna barjak. Doglandan hakym bolanda oňa berermi? Ýok bermen. Medine'de bir köşküň bolmak gerek. Medine'de bir değişikliğe ihtiyaç var. 200'lü melgun. Hawa, emma gerek melgunlyk. İblis Selul, doga etmek üçin günne 5 gezek maňlaýyny ýere sürtmeli. Şeýlemi? Inanmaýaryn. Belki hükmanam derler. İlk bilen gereklikine ders. Muhammed'i öllüyor. Hawa bu öldür. Iň laýyk şekilde. Ähletine düşündüm. Yetpan ýaşy saýlandy. Herse bir tireden. Oğlum İkrimi hem olaryň arasynda. Hep birlikte içeri girip Hemmesi birden içeri girip onu bıçaklarlar. Düşünýäňiz mi? Öldürmeň jogapkärçiligini paýlaşylsa hiç kim biri-birini günäkärläp bilmez. benim fikrim. Bir men tapan zadym. Sen pikiriňe dogry goşulamak. Muhammed'in ýaşamagy köp zady işaret edýär. Oň ideýasy, sözleri, Emma bu meselelerni çözgüdi. özüm iň ahyrky çözgüdi.